Türkmenistanda yol hereketiniň howpsuzlygyna bagyşlanýan bir aýlyk badalýar. Sürüjüler zeýrenýär. Türkmenistanyň ähli regionlaryna her ýylyň sentýabr aýynda yol hereketiniň howpsuzlygyna bagyşlanýan bir aýlyk geçirilýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy üstümizdäki bir aýlygyň çäklerini Mary vilayatyna görülýän käbir çäreleriň detallary barada habar berýär. Habarçynyň 26-njy awgustda ýetiren maglumatyna görä Mary şäherine we şähere goly etraplarda Içeri işler ministrliginiň beýleki düzümleriniň işgärleri bir aýlygyň dowamyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň ýanyna berkidilýär. Habarçynyň soňky maglumatyna görä Maryda ýol hereketiniň howpsuzlygyna gödäwçilik edýän polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň ýanyna berkidilen adaty polisiýa gullukçylarynyň ellerine ýol polisiýasynyň götürýän alat taýygy berilýär. Ýöne olara sürüjülere jerime ýazmak hukugy berilmeýär. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň Marydaky habarçysy şaýatlara salgylanyp, ýol gödäwçiligine berkidilen eli alat taýykly adaty polisiýa işgärleriniň durly bahanalary bilen sürüjülerden para görnüşini pul almaga finansiýanlygyny habar berýär. Habarçynyň 26-njy awgustda Mary şäherine bolan bir waka barada beren maglumatyny ýol gödäwçiligi gurulunyna berkidilen adaty polisiýa gullukçysynyň agajyň arkasyna bukulup sürüjüleri saklaýanlygyny habar berdi. Serjant çinli polisiýa işgäri ulaw sürüjüsini saklady. Sürüjü oňa dokument bermän 10 manat uzatdy. Polisiýa işgäri 10 manat alyp sagaman bar ýoluň ak bolsun diýip onu uğratdy diýip habarçy awvalýan ulawyň içindäki bir ýolagçynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Habarçynyň sözlerine görä ulawdaky ýolagçylar bu berilen pulun polisiýa işgärine para hökmüne berilendigini ananýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary şäherine Içeri işler ministrliginiň düzümleriniň öz gödäwçiligine girmeýän gulluklaryň işlerine bellenilýändigini habar berýär. Mary şäheriniň içinde ýangyn howpsuzlyk gullugynyň işgärleri polisiýanyň nowatçy patrul gullugynyň işine çekilýär. Polisiýanyň nowatçy patrul gullugy ýol gödäwçiligi gullugynyň işine çekilýär diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Mary şäherine Içeri işler ministrliginiň düzümleriniň öz gulluk wezipesine girmeýän işlere çekilmeginiň sentýabryň aýagyna çenli dowam etmegine garaşlýar. Türkmenistanyň her ýylyň sentýabr ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy bir aýlygy eglan edilýär.